Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne türkmen halkynyň baý medeni mirasyna münasip orny eýleýän bu ajaýyp bayramyň köp asyrlyk däp desurlary täze many mazmuny eýe bolýar. Mälim Oşýaly Nowruz bayramy 2009-njy ýylda UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdirildi. 2010-njy ýylda bolsa Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 64-nji sessiýasynyň dünýä medeniýeti bölüminiň gün tertibiniň şäklerine 20-njy martda halkara Nowruz gününe bellemek hakyna kararnama kabul edildi. Munyň özi bu ajaýyp bayramyň halklaryň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary hemde raýdaşlygy berkitmekde ähmetiniň bu ornunyň ikrar edilýäniň tutnamasydyr. Şeýlelikde Nowruz döwürleriň üzlüksiz baglanyşygyny we nesilleriň dowamatlygini umumy adamlar insanperwer gymmatlyklarynyň miýzemezligini özüne jemlemek bilen medeniýetara dialogyň ajaýyp mysalydyr. Halkamynyň bu ýokary insanperwer we ruhy ahlak gymmatlyklary garaşsyz kimişeri beýtarap Türkmenistanyň oňyn içeri we daşary fiýadatynyň esasyndy diýär. Şeýlede olar döwlet başlamaz we gahrman akdamy tarapyndan öňe sürilýän ähli ikrarnama hemde halkara birleşiginiň giň gollawyna eýe bolýan asly başlangyçlaryny öz beýany tapýar. Şunun bilen baglanykda watanymyzyň kimişeri beýtaraplarynyň 30 ýyllary bellenýän şu ýylyň ýurdumyzyň teklibi esasynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kabul eden kararnamasyna laýyklykda halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly diýilip eglan edilen aýratyn bellenmäge nasipdir. Joşkun aýdym saýlar we sahnalaşdyrylan çykyşlar bayramçylyk dawratynyň şowkuryna has tartyrdy. Olarda mehriban watanymyzyň awadaşlygy we gülläp ötüşi, halkamyzyň bidemet agdybyligi we jewitdigi ýurdumyzyň saýlap bolan dörejilikli ýolunaky anamly ädimleri wasp edildi. Folklor, etnografik sahna eserlerine, artistlaryň çykyşlaryna ademy döwürlerden şu günlere çenli gelip ýeten Nowruz bayramynyň taryhy hemde däpler janlanyrly. Soňra saatlaryň belent ruha beslenen aýdym saýlary folklor hemde tan sopolanyň joşuny çykyşlary, ötüşleriň belentliklerine tarap bede wadilen anamly adam urýan ýurdumyzyň awadaşlygynyň, merdany halkymyzyň bagtyar durmuşynyň senasy bolup ýanlandy. Joşuny çykyşlarda gahrman arkadamynyň başyna başlanan giň meşhur özgörtmeleriniň hormaty prezidentiniň prosesy başlandygyny, üstünlikli durmuşa geçirmek netijesinde amal bolýan beýik maksatlaryň, asly işleriň wasfy beýan edildi. Nowruz geçen asyrlaryň dowamyna halk dörejiliginiň ähli görnüşlerini özüne jelmedi. Her wagtda ol dünýä medeniýetiniň aýrylmaz bölegi hukmyna ikrar edilen öz boşly milli mirasdyr. Muny türkmen halkynyň soňgatynyň senetleriniň we öz boşly däp desurlarynyň aýra-aýra görnüşleriniň UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girilmegen tasdikleýär. Nowruzyň biziň günlerimizde ademy göz başlara gaýdyp gelmeniň bayram diýip atlandyrylmagy tütänlinler. Daşky uşagy bilen faýdaşykda ýaşamak, tabiata aýawly çemberleşmek türkmen jemgyýetiniň dünýä garaşynyň we durmuş filosofiýatynyň esasy ýörelgelerini berdir. Şunun bilen baglykda milli bahar bayramy münasibetli ýurdumyzda ähli halk bag etmek dawralarynyň ýygyder geçirilip, müňlerçe bag nahallarynyň ortadylýanyny bellemek gerek. Netijede seýriýaklaryň we baglaryň sany ýyl saýyn artýar, insan eli bilen döredilen tokoýdawlyklaryň meýdany giňýär. Nowruz bayramy münasibetli guralan dawralar halkamyzyň gadymy bayramçylyk däpleriniň bugün täze mazmun bilen baýlaşdyrylýanyny, hemde döwürleriň we nesilleriň ara baglanyşyny putulandyrýanyny aňladýan ajaýyp fursatlary betdi. Nowruz asarlaryň jümlesinden biziň günlerimizde gelip ýeten möhüm sene bolmak bilen ähli halklaryň bagtyar durmuşynyň we ählimiň gülläp ötüşiň bähbidine berkarar bolan parahatçylyk baradaky sene urly. Ýerýüzünde parahatçylygyň berkarar edilme uğruna Türkmenistanyň alyp barýan parahatçylyk söýüjlükli işleriniň tutuş adamlaryň bähbidine gönükdirmek baradaky wajyp halkara başlangyçlarynyň dünýä belleşigi tarapyndan ýokary baha münasip bolýanyny bellemek gerek. Ýurdumyzyň ilatynyň milli bahar bayramyny dawraly bellek geçmegi we oňa din janmak üçin oňaýly şertler döretmek maksady bilen bayramçylyk günleri dinç günler diýilip eglan edildi. Bayramçylyk dawralary halkamynyň öz boşly däp desurlary bilen utgaşdyrly. Nowruz diňe bir baharyň gelenini buýuşlaýan sene bolman, eýsem topragyň jarlanýanyny alamatlandyrýar. Bu sene halklaryň arasyndaky alalaşyň berkarar bolýanyny äşkär edýär. Topragyň jarlanýanyny, tabiatyň oýanýanyny aňladýan Nowruz ademy döwürlerden bäri halk dörejiliginiň ähli görnüşlerini, nesilleriň ruhy we medeni gymmatlyklaryny özüne jemläp, kuwwatly dörejilik güýjüne eýdir. Dawralarda adamyň durmuşyny eýleýän ornuna hemde tabiat bilen baglanşly ýaşamagyna bolan garaşy we tabiatyň ajaýyp dünýäsi ýaly düşünjeleri özüne jemleýän çykyşlar aýratyn ähmetli boldy.
Bugün halkymyz asyrlar açyp gelýän ýaşy desturlary ösdürmek bilen TV dünýäsini öwrenýär, onuň bilen asnaşykly ýaşaýar. Munyň özü häzirki döwürde öz ähmiýetini ýitirmän, eýsem barha kämilleşdirilýän ýaşy desturlary dowam etarýar. Birleşen Milletler Guramasy 20 marty Halkara Nowruz gününi eglan etmek bilen bu bayramçylaryň halklaryň arasyndaky parahatçylykly gatnaşyklary berketmek, dostlugyny we insanperwerlik ýöreglerini ösdürmek ugurlaryny özüne jemleýän ikrar etdi. Gözbaşyny asarlaryň jümleşinden alyp gaýdýan we halkymyň ruhy gymmatlyklarynyň esasyna durýan Nowruz bayramy, türkmen halkynyň taryhynyň şöhratly ýyl ýazgysyna täze mazmun bilen ýygydal baýlaşdyrylýar. Bu bayram halkymyň benet ruhyny, zähmeti ýolgyny hemde galkynyşyny özüne jemlemek bilen hemmeleri ösüşiň täze belentliklerini oklanýar we ýüreklerimizde gülläp ösýän watanymyza bagtyar şu döwrümde hemde nurany geljegimizde bu ýysanjymyzy söýgüýümdi artdyrýar. Belen şäheri Nowruz bayramy UNESCO-nyň adamlaryň maddi medeni mirasynyň sanawyna girdirildi. Hemde Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan döwletleriň arasynda parahatçylykly gatnaşyklary pogtorlanýan, halklaryň taryhy medeni däplerini wagt edýän bayramçylyk hökmüne halkara derejesine eýe boldy. Bugün insan kalıbynyň täminligini, eýitilme dörejilik joşgyny aňladýan bu bayram nesillerimizde milli buýsan jartyrýar. Insan perwerligiň belent käsitlerini terbiýeleýär. Belen şäli bu ajaýyp halkara bayramyň köp türlü däp desturlary günne goraň hemde günmataryň belenetleriniň sağlaşyk ösmegine, aýratynda beýik üpek ýolunyň ugruna ýerleşen Türkmenistanyň medeni taryhy ýadygarlyklarynyň türkmen halkynyň baý maddi we ruhy gymmatlyklarynyň kemaly gelmegine düýpli täsirini ýetiripdir. Türkmen halky bahar bayramyny mukaddes topragymyzda ihlasy we süýgüni dawranýan zähmeti ýoluň bayramy gününe garşalýar. Şoň orada güneşli ýarymyň ekrançylyk meýdanlaryna, sehrada jürgelerini, bağ bagçylaryna, ýaş damjylarynyň nur bereket bolup sepelenýän, tutuş tebigatymyň janlanýan bahar çagyna milli sungu derejesine ýetirilen daýhançylyk we mallaşylyk kärni münasip dowam edýän watandaşlarymyz üçin ören jogapkärli gylganyny döwür başlaýar. Halkara parahatçylyk we naşmak ýylyna milli bahar bayramynyň halkara Nowruz gününiň ýurdumyzda giňden bellenmeginiň çuňgur manysy bar. Çünkü şu ýyl Türkmenistanyň hemişeri bir taraplaryň şany 30 ýyllygy halkara derejesinde giňden bellener. Bir taraplaryň esasynda da agzybyligi, awadançylygy, asudalygy berketmek ýaly Nowruz bayramyna ünlenýän düşünjeler durýar. Şonuň üçin hem biz Türkmen bir taraplaryna halkymyň köp asyrlyk taryhy ýolunyň dostlugy, agzybyligi, parahatçylyk söýjüligi esaslanýan milli ýörelgeleriň dawralanyny hökmünde baha berýär. Şunun bilen baglyqda arkadaly gahryman serdarymyz milli bahar bayramynyň halkara Nowruz gününiň agzybyllygyň güýji, ajaýyp däp desturlary hemde ýörelgeleri şeýle bu ajaýyp bayram münasibetli geçirilýän göňül ganatlanyjy dawaralaryň mehriman halkymyzy berqarar döwletiň munny milläkde gülläp esme urna ahlasly we tutanýarly zähmet çekmäge ruhlanýanyny, agzybyllygyny hasa fotolanýanyny belleýär. Nowruz döwrejiligi zähmetiň ýokary göterilişine, daşky şoň özgermegine çağırış bolmak bilen tebigaty sağlaşyk gözellik we hoşnetlik geçilýär. Ýurdumyzda başlanan özgertmeleriň hemmesi hoş ugra gönükdirlenler. Türkmen halkynyň durmuş derejesiniň ýokarlanmagy, beýik maksatlary ýetmek ýolunda açylýan täze mümkinçilikler şol özgertmeleriň oňy meýwesidir. Munyň özi diňe bir ykdysady ösüş bolmagy ise durmuş jemgyýetçilik, syýasy, medeni ýokary göterilişdir, hemde ruhy baýlykdyr. Milli bahar bayramynyň halkara Nowruz gününiň hormatyna guralan dawralar hut şol ýörelgeleriň aýdyň beýany urly.